Näme derdiňiz bu? Vaq doktor, näme derdimiz bolsun? Biz aş saylap bilemiz ok. O näýli biz? Sen saylap bilen ağa, men Gülýarly. Ha, düşnükül adyňa näme we näçe ýyl bolup toý ediňiz? Adım Cennet. 10 ýyl bolup toý edenmize. Tiziň adyňyz? Italmaz men adım. Familiýaňyz näme? Ne bileyşin soraýarmy? Bilgiçin doğram yok. Ben ismi diýen familiýaňyz aýdaň. Bolsana aýtsana, wagt ýok. Tök geyf. Hemme zat inni düşnükli. Näme düşnükli o? Familiýa bilen ölçäp bolýam. Özüň diýleň, tanymam men. Ölçüle korum o berde men. Matamaly galamda o ölçerlerdi. İtalmat. Cennet. Asasan gurrun ediliň. Siz hepde näçe gedek bile bolýaňyz. Vah. Günne. Bir gün barzaraya, bir gün yaranak, bir gün öýküleye, bir gün mihmanalaya, bir gün mihmançylyğa. Onu soň mende näme garaşýan? Doğru, men innik berjek sorum. Siziň nesiňizde çagasy bolmadyk ýa-da çagasy giç bolan bamy? Ba? Ine şuňa özi? Ba. Ay tök gäfdi menden gör otyra bula. Ay. Men nemece men dünýä indirýänçe 10 ýyl garaşypdyr. Lukmancan şulan maşgalar var, özler problem o. İlke ejet muni wagtyny dünýä indirip bilerak. Innem şu yüzden iştiýaşy. Wagty bilen dünýäden gidip bilerak. Lukman, şuňa üns bermäň dogan, diňlemäň şuny. Bolya. Onsoň imit ýagdaý näýeli? Imit ýagdaý 5 wagtyny ýa. Köp ýerdiň-de köp işedin o. Yok, siz yanlış düşündüňiz. İtalmat. Gep köp iýmekde däl. Gep dogry zat iýmekde bilýärmi? Meselem öwrenetek hamerede köýmeli. Gepi geldi diýenki mantimeli, börük imer somtimeli baýda. Hem odalap uzarda otursa. Sen meni Lukman'ın ýanyna getirdin, Aşperiň ýanyna getirdin o. Men näme diýeceğimi bilem o. Men niýeň o ýarana, o niýeň bu ýarana. Siz TV'de gidip gördüňizmi? TV'de bardy o, şuň garna şop çykdy. Hemme zady men usmatdy. Vay toba, sana näme diýdi genjem? Orada ara sen bilen o, men bilýän o. Kaktırıp ýüregi düşdi o, burnundan getirdi şo. Çaga bolmagyna hemme zadyňa taýardyr. Beter taýar o. Men näwara şu huwet etip bilay, öýlülüňde 9 günden çagaň bola diýdiler. Şoňa begenjime 36 ay akkaýda kredit alym o. Akkaya niýedin elli berik? Akkaya gelin akkaya bizim oydu. Şolun bildirsiz biz 36 ay kreditini soňlar peýdalan elip kemme toğum tiýjimi aldy. Ben ömrümde mallyk görüp bortuka peýdalan elip dogmadyk çagan kaç elim alyp goýdum da. Wah akkayadan öýçün hemme adam alyp bolýarlar. Bir çag alyp bolanokdy. Hay nefi ederdi. Bolya, siziň ilkinji perdeňiz bolsa nesip boda oğul bolsa oňmy ýa gyz bolsa oňmy? Vah oğul bolsa näme aýdýan? Oğul bolsa o da. Eger de ol gyz bolsa näme? Gyz bolsa onu ýene akkaya aýtmaly bolýar. Ýene akkaya näme peýda boldy? Oğlanjyň otygyny oğlanjyga niýetledik de. Indi täze guruluşga täze akkaýdan gyýşaga şuýan orada wagt bolsa bolýar. Indi şu siz diňle oturýan siz hakykatan taýarmysyň çagyň bolmagyna? Ona giyce seyretmeli, ol giyce yatan o. Sümücüğün çekke, ağlaya, pampersini salışmalı. İdil kakanda ay yaratla görün. İdil kakanda. Kakadan bir de gelene şiili da. Vay tova. Lukman şuňa üns bermäň goz, diňlemäň şuny. Ha nesip bolsa ýaşlıydı, onun nesip bolsa näme? Özüniň öyle belli wagty bardyr. Siz etmeli emleri ýetişdiriň. Men de bir aýt beren, men gelinim aş taýlanyna, şeýle bir salony keniyetde. Vay, doktor, menem 3 gün berdiňe duzula diýesim gelýär. Soň kullar başlady özüm şu. Çynyňmy? Hawa. Şu aýdýanatlaryna gabat, çynyňmy? Mene näme diýjegimi bilemem. Ana gutlayan, adna näme oýjak? Gyýdym bolsa akkyýdakça, oglum bolsa da akkyýdakça. Akkyýal ilminiň derdine ýaraýan çag ortuna şu. Gutlayan. Sağ ol, doktorcan. Allah razı olsun. Yo, men inen adym ýok seni. Sağ ol, sağ ol. Size de öyle.